Türkmen Helsinki gaznasy Türkiýede saklanan we soňra Ankaradaky deportasiýa merkezinden Edirne we Kırklar eli deportasiýa merkezlerine aýry-aýry yerlere geçirilen Türkmen aktivistleriniň saklanyş şertlerini anyklanyny, Abdulla Orusovdan ýene Türkmenistana iýerilmegine meýletin razylyk görmeginiň talap edilendigini habar berýär. Kırklareli şäheriniň deportasiýa merkeziniň başlygy 22-nji maýda Orusow çagyryp, onuň Türkmenistana iýerilmegine meýletin razylyk görýänligi baradaky hata gol çekmegini talap etdi. Olar munyň Ankaranyň talabydygyny aýtdylar. Men gol çekmedim diýip adam hukuklaryny goraýan guramy Orusowyň telefonydan gurrungyna salgylanyp ýazdy. Abdulla Eýýäm ikinji hepde döşüniň çep tarapyna dören agyrdan şikayet edýär. Lukman onuň ýagdaýy bilen tanışdy we degişli dermanlary ýazyp berdi. Olary getirdiler. Saklanyş şertleri we iýmit meselesinde onuň başga şikaýety ýok diýip habarda berilýär. Alişer Sakatow Edirne geçirenlerinden soň agyr dümögledi. Bir näçe günläp gyzdyrdy. Derman içdi we häzir onuň ýagdaýy kanagatlanarly. Bu ýerde saklanyş, azyk suwluk şertleri kadaly we işgärlerin gatnaşygy Ankaradaky bilen deňeşdirilenine has gowy diýip Sakatow telefon gurrungyny özüniň ruhdan düşmeýänligini aýdypdyr. Edirne'de saklanýan migrantlara günne gün örtan naharyndan öň we soň jem 6 sagat arasy howada gedilen çetmek mümkinçiligi döredilýär. Olar galan wagtlaryny kulpasyny oturup geçirmeli bolýarlar diýip habarda aýdylýar. Azatlyk radiosu bu maglumatlaryň anyk çeşmeleri bilen gazyklanyp, Düýbi Bolgariýada ýerleşýän Türkmen Helsinki gaznasyna telefon etdi. Ситуация такая. Периодически мы связываемся с ними через одного человека. Ýagdaý şeýle, biz olar bilen wagtal bir adamyň üstü bilen habarlaşýarys. Ýöne ol adam hem Türkiýede ýerleşýär we men onuň adyny agdamak islemeýärin. Oglanlar onuň bilen wagtal habarlaşyp durýarlar we şonuň üstü bilen bize öz ýagdaýlary barada habar berýärler. Через него передают нам всю вот информацию, то, что... Dip hukuk goraýjy Anadurdy Hajiýew aýtdy we gaznanyň başlygy Täjegül Begmedowanyň Alişer Sakatowyň ýany ýoldaşy bilen hem habarlaşýanlygyny sözüne goşdy. Olar habar berilişi ýaly Sakatowyň hemde Orusowyň aklawçylary olar tutsak edilen wadyna şikaýet etdiler. Türkmen Helsinki gaznasy bu şikaýet netijesinde aktivistleriň derhal deportasiýa edilmeginiň öňüniň alnanlygyny we kadiýet işine başlanylmagyna şert dörenligini belliýär. Şeýle-de tutsak edilenlerinden soň aktivistleriň aklawçysy olaryň öňüne alyş çäreleriniň çalşylmagyny sorady. Bu olaryň kadiýet kararyna çenli erkinlikde bolmagyny ýol açjakdy. Emma muňa garamazdan Kırklareli we Edirne şäherleriniň kadiýetleri aklawçynyň haýyşyny ret etdi. Hukuk goraýjy Hajiýewiň pikirçe, onuň golaýda siýasat aktivist Nur Muhammed Hanafi bilen gaznanyň YouTube kanalyna gurnan söhbetdeşligini hem aýdýaly aktivistleriň ýagdaýy meselesinde çak çen urmak gerekdir. Значит, есть турецкий закон, согласно которого, значит, адвокат подала жалобу в суд, подала апелляцию в суд на их депортацию. Türk kanunçylygy bar we aklawçy bu kanunçylyk etaatynda kadiýeti olaryň deportasiýa edilmegine garşy şikaýet ardasyny berdi. Bu şikaýet ardasy kabul edildi. Şu sebäpden mundan aňyrda boljak ýa görüljek ähli çärlere diňe Türk kadiýeti tarapyndan serediler. Türk kadiýeti nähili karar çykarar? Häzirlikçe muny hiç kim bilmeýär. Какое решение вынесет турецкий суд, пока никто не знает. Dip Hajiýew telefon gurrungyny aýtdy. Şol wagtda ol aklawçy bilen işleşen wagtlaryna oňa Türkmenistanyň adam hukuklarynyň bozulýan ýagdaýlary hakynda bar bolan ähli materialy gowşuranlyklaryny, ol materiallarda adamlaryň gynalmagy, olary edilýän basyşlar, türmelerde ýitýän adamlar, jinayet işleriniň galplaşdyrylýan halatlary barada anyk maglumat berilýändigini aýtdy. Aktivistler barada soňky çap edilen habarda bellenilmegine görä, Tomusky dynjalış mewsimi nazarda tutulanyna kadiýetiň aktivistleriň işlerini seretmegi bir näçe aý wagt alyp biler.
Ýöne Hajyýew Gaziýet seljermesinden öň ýene aklawçy bilen habarlaşyp Türkmenistany ol ýa-da beýleki jinayetde aýplanýan adamlaryň düşüp biljek agyr ýagdaýlaryny ýene bir gezek ýatlatjakdyklaryny nygtady. Medeniýet habarlaryna görä Türk häkimetleri 5-nji maýda Sahatov bilen Orusova bozgunluk durumunyň berilmeýänligi barada resmi habar berdi.